السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى هما ندين طاعات عبادت لنذي salih amallarını Hudaý üçin oturşuklaňyz we mehabbetleňiz we qadamlaňyz lütfu keremi bile kabul edipde hemmäňizi ilün içeriňiz, dost ýaryňyz, kawmy hyşyňyz, enataňyz, ogul gyzyňyz dünýä we ahir saadet günenmek ýüze aklyk bersin inşallah. Hudaý Taala yurdumuzy parahat edip, watanymyzy emniyet, agdy birilik, iman agrydan ayırmasın inşallah. Hudaý Taala Resulullah janyň we dostlarynyň mehabbetinden ayırmasın. Tomsyň gijelerini, orak güllerini, qysky gijelerde, kızgın havalarda da vakt edip gelmek elbette imanın alamatıdır. Hudaý izzetini de arttırsın inşallah. Geçen heftede pek Allah'ın köklemegi bile Uhud urşunu muqaddemesi Mekke-i Mükerremen kafirleri Medine-i Münevveren gayrı taraflarına Uhud dağının yanına düştüler. Ve Peygamberimiz sahabalarını genişti, meşveret etti. Ey sahabalarım, men öz nazarıma Medine'de qalsak qawdydy. Sizin maslahatyňyz nämedi? Oham sahabalar yerli yerden çıkaylyn deyip maslahat berdiler. Ya Resulallah, Medine'de qalsak kafirler belki tarih, belki bütün Arap bize korkup çıkmadılar diyaga masallar deyip de çıkaylı ya Resulallah deyip sahabalan köpsi hatta Esed bolan Hamza radıyallahu anh da çıkaylıyın deyiptir. Ve beter de sahabalar korkak deydirmecek bolup ve bidde bir yıl mınnağıdal geçen Bedir cenginine şirket edip bilmedik sahabalar biz de çıkacak deyip yerli yerden çıkaylıyın deyip maslahat verttirler. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarının köpsünün nazarını eşitti. Gördü ki sahabalar Medine-i Münevvere'den çıkıp Uhud dağının yanına ceng meydana çıkmağa heves. Cımgavun erti bilen ta cımgı namazın vaktine çeli şicirip gürrünler maslahatlarını almak bolupdur. Oham cımgı namazın vakti olanına
Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabalar bilen cuma namaz okuyupdur Medine-i Münevvere öz mescidinde. Ve sahabalar hemmeti üyüşüp gözleşip dur Resulullah näme hükmederini deyip. فَوَعَظَهُمْ وَأَمَرَهُمْ بِالْجَدِّ وَالْاِجْتِهَادِ. Oham cuma namazın hutbasına sahabalarına vaazı nasihat edip sahabalarına zahmet çekmeli, dayavdurmalı, bilin kuşamalı deyip buyruğun veriptir. وَأَخْبَرَهُمْ أَنَّ لَهُمُ النَّصْرَ مَا صَبَرَوْا وَأَمَرَهُمْ بِالتَّهَيُّؤِ لِلْعَدُوِّ لِلشُّخُوسِ إِلَى عَدُوِّهِمْ. Ey sahabalarım, teyyarlanın, daşayık çıkayılın deyiptir. Yani Peygamberimiz özü kalacaktan ne? Gördü sahabaları çıkmağa heves elam etti. Ey sahabalarım çıkayılın onu dedi. İnne hükmünü kestir Resulullah can. Çıkmalı deyiptir, teyyarlık görün deyiptir. Ohan sahabalar hoş bolupdurlar. Begenipdirler. Medine-i Münevvere'nin daşına çıkıp Huda için İslam tarakki bolsun deyip dine arka olayım deyip İslam ve Müslim korkak deydirmeyli çıkayılın deyip hoş bolupdurlar. Ohan hemmesi teyyarlanıptır. İkinci namazın vakti girenini awwal wagtyndan giýja goýmany Peygamberimiz şogun ikinniğini basım okuyupdur. İkinniğini okuyakana fedakhala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beytehu ve ma'ahu sahibah Ebu Bekir'in Siddiq ve Ömer'ül Faruk radıyallahu anhuma. Cuma namazda Peygamberimiz elam etti çıkayılın deyip ikinniğini okuyup bolup Peygamberimiz özünün mübarek otağına öyüne giripdir. Ve Hazreti Ebu Bekir'in Siddiq ve Ömer'ül Faruk radıyallahu anhuma bilerdi yahandan giripdirler. Aham fa'ammamahu ve elbesahu. Aham Hazreti Siddiq bilen Hazreti Faruk Resulullah canın mübarek sellesine uğraşıp mübarek evin maşlarını giydiripdirler. Aham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zerihi doğanını geyittir. Ceng meydanına çıkmadan çüreyim. Mübarek bilini kılıcını sallap, kılıcını dakınıp, teyyar olup, daşerik çıkıptır. Daşerik çıkmaka, otoğunnaka, sahabalar tamam, minberinin yanına saf tutup durupdurlar, sep tutup durupdurlar. Mübarek otağı bilen minberinin arasına sep tutup sahabalar hümmür teyyar olup hemmeti yarak şaylar amada ceng meydanına çıkıvermeli teyyar olup duranmışlar. Ohan Peygamberimiz otağında hemmeti adı geyivli Ebu Bekir'in Siddiq ve Ömer Faruk mübarek sellesine çeliği uğraşıp geydeptirler. Ohan Peygamberimiz otaqdan çıkmaka Sa'd ibn Muaz radıyallahu anh sahabaların aralarını keplemeye durupdur. Qawqulaqatın. Ey Resulullah'ın sahabaları deyiptir. Qultum li Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ma qultum. واستكرهتم على الخروج والأمر ينزل عليه من السماء فردوا الأمر إليه فما أمركم فافعلوه. Ey sahabalar deyiptir. Peygamberimiz qalmağı heves etýärdi. Biz qılıp barşymyza çıkaylyň diýdik. Peygamberimizin hükmünü tutmady qabil deyipdir. Peygamberimizin hüküm asmandan gelýär. Bizler çıkaylyň özümize korkak diýdirmäýliň diýip Peygamberimizin hükmünü goýady qabil deyipdir. Biz şu mahal Peygamberimiz otaqdan çıkmaka bir adam bereyli. Ay ya Resulallah, biz beren nazarymyzy, beren maslahatymyzy pes alyas, ýygyna alyas. Özüň näme etseň biz sana bolýar diýjek diýip aýdaýlyň diýipdir. Hazreti Sa'd ibn Muaz radıyallahu anh. Kim çemli bir kef aýtmaga? Kim aýtmaly Resulullah'a? Aham üýşüp aýdapdyrlar. Hazreti Hamza sen aýt diýipdirler.
Resulullah'ın ağası da. Ey Hamza, sen ayt, biz sahabalar hemmemiz narahat. Beren maslahatımıza özüň näme kessen kes, Medine'de kalmaly bolsa kal eýliň, gitmeli bolsa gideýliň. Bizim maslahatymyz ýok aslan diýip aýt diýipdirler. Oňa çeli إذ خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم قد لبس لأمته وتقلد السيف فندموا جميعا على ما صنعوا Şeydi gurrun etipdi qala, Hazreti Hamza'nı iyi vermeli olupdi qala, Peygamberimiz mübarek zerihi donunu giyip, mübarek sellesini giyip, bilinden kılıcını sallap, kılıcını daqınıp taşırık çıkıptır. Bular hemmesi narahat bolupdurlar. Ki Resulullah jany wahadary dünýany bir qissap evin maşyn giydirip yöreýin diýeýliň diýen ýaly bolupdy. Aham Hazreti Hamza Esedullah radıyallahu anh ýöwrak şişip keplemäge durupdyr. Ya Resulallah, ya Nabiyallah, innal qawma talawamu faqalu amruna li amrika taba. Ya Resulallah, biz hemmemiz narahat berin nazarymyza. Biri-birimizi käýişip duz. Biri-birimizi melamet etişip duz. Biz näme Resulullah özümiz hükmetdik. Sen näme hükmetsen, ay qalmak maslahat bolsa qalaýly ya Resulallah. Biz beter ilerladyk taşryk çykmany höwet edip, saňa dady hüküm kesen ýaly boladyk diýipdir Hazreti Hamza. Peygamberimiz de zerihi don geyigli, mübarek kılıcı sallagly, mübarek kılıcı gapdalynamışdy. Resulullah jan hayramany durupdyr, aýdypdyr. Ma yanbaghi li nabiyyin إذا لبس لأمته أن يضعها حتى يقاتل كذا في السيرة لابن هشام. Aham Resulullah aýdypdyr. Peygamber adama gelişmeyipdir. Peygamber adama yaraşıgly däldir. Jeň meýdanynyň egin maşyny geyip, inni korkak ýanyk bolup ýene jeň egin maşyny çykartyn diýipdir. Oğraýlyň ta Allah näme hökmetýär göreýliň diýipdir. Çykyň daşar diýipdir. ما ينبغي لنبي إذا لبس لأمته أن يضعها حتى يقاتل. Bir peygamber adam bolup, jeňin maşyn geyip, inni aýyo bol ýarony diýip ýene çykaryp goýsun, gelişmedi bi zat diýipdir. Maňa da gelişenak, o tamam peygamberlere de gelişenak diýipdir Resulullah. Inni çykmallan da şeриat diýipdir. Ey Resulullah, gurrun ha. Ey mümin musulmanlar, Muhammed Habibullah'ın gurruna haşi sallallahu aleyhi ve sellem. Habibu Rabbil aleminin gurrunu. Gayratını öyle. Himmetini öyle. Bilin kuşayışını öyle. Gurrun bir miktar pul sadaka vermek değil ha. Gurrun bir miktar vaktini geçirmek değil ha. Bir gayrat canını ortaya aklamalı ha. Bir gayrat yancı Hafsa bilen izdivac etdi. On öwýany Hazreti Aýşe bilen izdivac etdi. Bir gayrat can ölümün üstüne oynap duranda hata. Sahabalary çykmaly bolupdy. Yancı Hazreti Ali Murtaza bilen Hazreti Fatıma izdivac etdi ha. Hazreti Ali de adı çykyp gitmeli ha. Şayet ölsün körekeni. Şayet şehit bolsun ha. Elbette ulaqan gayrat diýilmäýşi. Elbette himmet diýilmäýşi. Beter himmet ýokarda diýilmäý. Ey jawan dost, ey mümin musulman. Gayratymyz ýerede. Aya gayratymyz fakat iýmek içmek ýatmaga baglymy? Ya dinimizden çyrynda bir az gayratymyz barmy? Şu zamanda dağı tamam zemineler amada. Azıcık birce jawan oglan gayrat etse, ne kadar dini ewal kitip bilýär. Birce adam ne kadar ewal kitip bilýär dini. Azıcık gayraty bilen. Gece uykusunu bölüp vermeliler, oğlun şoğundan kalıp vermeliler, çay suğundan kalıp vermeliler, subhanasından, naharından, şamından kalıp vermeliler, bağırından kalıp vermeliler, doğun arnaşına katnaşmadan kalıp vermeliler. Bir azıcık yüreğine gayratın alanını dağdı dinini evi alıp gidiyor.
Aya şu jal gayratty biz etmeli almay. Bizim ulgumuzda Resulullah. Bir son iyiliğine düşmeliler mi? Biz Allahümme salli ala Muhammed diye atakir. Biz eşhedü enne Muhammed Resulullah diyez ki İnhe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çıkayliyin deyiptir. Gelişmeli deyiptir. Peygamber adam cenk meydanının egin maşını giymeli, yine koyup gitmeli, çıkarmalı, almalı, bolmaz deyiptir. Çıkayliyin deyiptir. İkinni okulli cımgavuni çıkmalı olanına vurgurrun oluptur. Hazreti Amr ibn el-Cemuh el-A'rac radıyallahu anh كان يقول رضي الله عنه بعد بدر أنتم منعتموني من الجنة والله إن بقيت لأدخلن الجنة. Hazreti Amr ibn el-Cemuh radıyallahu anh eneden doğa iki ayağı biter kıyışık yürüyününü paytıklap, patanaklap yürüyen sahabaların biriymiş. 4 oğlu varmıştık. Şiriyalı. 4'üsü de cavan Müslümanmış. 4'üsü de Bedir cenginine şirket edenmiştik. 4'üsü de hemişe Resulullah'ın yanındamıştık cenk meydanında. Bedir cenginine ne önce oğullarının eli bilen Müslüman oluptur. Yani Hazreti Amr ibn el-Cemuh bir iki ayağda kıyışık paytıklap yürüyen sahaban 4 oğlu evvel Müslüman oluptur. Atadan dededen evunçe. Ohan bile dedelerinin Müslüman olmağına sebep olupturlar. Beherhal. Bedir cenginine oğulları etmeyeni dedelerini koyup gidiptirler. Dede sen yaran ak deyip. Sen yortup bilen ak, kaçıp bilecek değil, dofulup bilecek değil deyip. Ohan Bedir cenginine bir neçe sahabalar şehit bolup cenneti varallarını eşteninden son zol oğullarını vakt aytyanmıştık. Hey oğullarım siz men cennetten alqarlınız deyip. Men çıkacaktım diyenmiştik. Wallahi la in baqitu la adkhulannal cenneh. İnni bir evde cenn olsa men çıkarını cennete de girerini diyenmiş. Ohan Uhud cengi olanna فأراد أن يخرج إلى أحد فمنعه بنوه. Uhud urşunna Uhud çıkmalığında oğulları yine men evine geçiptirler. Dede sen qal deyiptirler. Ohan aydıptırlar oğulları ente raculun a'rac ve la harac aleyke ve kad zahaba banuka ma'an nebiyyil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Can nede? Sen 4 oğlun çıkıptı. Sen uzrunma. Sen boynuna lazım değil qalsana deyiptirler. Hazreti Amr ibn el-Cemuh näme deyiptir? Ey Müslüman! Ey mümin! Bah! يذهبون إلى الجنة وأنا أجلس أين أيدم كفشة بخ يذهبون إلى الجنة وأنا أجلس بادي تروغلlarına sahabalar cennete karşın çıkıp gitmeli men öyde oturmalıdır bolamaz mı deyiptir. Bak yezhebune ilel cenneh ve ana eclis. Tamam sahabalar çıkıp gitmeli cennete karşın men öyde ayağım paytağım madip kalmalıdır bolmaz deyiptir. Qalet imraatuhu Amr ibn el-Cemuh'un denanası näme diye turaqana cin zatlarını alaqana qafağa oğradı ve dua etti. Allahümme la terudduni ila ahli khizyan. Hudaya cin meydana qaşin şu uzurum menen çıkıp bariyan zada yaramani Resulullah da bana öwril iyidini deyip xit bolup öyme da öwrilmeyin ey bar Hudaya deyip dua edip çıktı deyiptir. Allahümme la terudduni ila ahli khizyan. Hudaya xit bolup öyme öwrilamayın deyip şu duanı başartamdan öwürlerin gelerin inşallah dayoq durarın inşallah ölmeyecek boların inşallah bugürünler yok. Hudaya xit bolup öyme gelamayın deyip dua edip uğradı diye.
Hey oğlanlarda kaptandan asılışıp barýarmyşdy. Däde sen galsana. Däde sen işin ýokdy. Däde özümiz bada. Şeýt gurrun etip barşylaryna Rasulullah janyň ýanyna gelipdirler. Aham ol sahabe keplemäge durupdyr. Ya Rasulallah, inne baniye yuridun an yahbasuni anil khuruji ma'aka. Wallah, inni la arju an ata'a bi abjati hadhihi al jannah. Ya Rasulallah, men teň menen jeň meýdana gaşyn çykasym gelýär. Dördü oglum dördüsü de meni çykarmajak bolýarlar. Allah bilen ant bolsun. İki ayağımın paytıklığı bilen patanaklar cennete girmeni hüveş etyen şehit bolasım gelýär diýipdi. Rasulullah cannäme hükmetse gowy. Dur seçer Rasulullah. فقال صلى الله عليه وسلم أما أنت فقد عذرك الله تعالى فلا جهاد عليك. وقال لبنيه لا عليكم أن تمنعوه لعل الله تعالى يرزقه الشهادة. رسول الله جان حكم تبتر Hazreti Amr ibn Jamuha sana uzrunma cihat etmek boynuna lazım değil. Jeng meydanına zarur muğa gitmesen de kıyamatta yakan tutulmaya deyiptir. Mun hukma beylek bolle. Oğlanlarına da aydıptır. Siz de dädiňiziň ewine geçmäň diýipdir. Goý hewesi gidasan diýipdir. Belki şehit bolup gün cennete girsin diýipdir. Boynuňa lazım däl. Oğlanlarına da aýdypdyr, siz de ewine geçmäň diýipdir. Hazreti Ömer radıyallahu anh aýdýar, jeň meýdanynda men uly gaýgym Amr ibn Jamuh diýdi. Lem yakun li hammun gayruhu. Ulukan gaýgym şo boldy maňa diýe. Şu näme ýagdaý bilen ewe süýşer, näme ýagdaý bilen gaçmaly bolsa, näme ýagdaý bilen ewe gitmeli bolsa diýip. Oham Rasulullah jan şey diýenne, ýanky Amr ibn Jamuh hoş bolup, kıbla wakyp dua edipdir. Allahumma la tarudduni ila ahli khaiban. Öýünden çykyp barýaka eden duasyny inni kıbla wakyp Rasulullah janyň ijazany alansaň dua edipdir. Hudaya hudawanda. Men şu içime cennete gireyin, hip bol öýme öwürlik gelmäýin diýipdir. Afete inder hava o şehbete verneyinca şerbeten der şerbetest. Afete inder hava o şehbete verneyinca şerbeten der şerbetest. Beyk Allah'ın dergasynyň afeti adam günah yerden güljek bolup, haram yerden iyicek bolup, haram yerden içecek bolup, haram yerden yatjak bolup, Hudaýyň gafsyna gelip bilen ak diýipdir. Ýoksa Hudaýyň gafsyna gelse, şerbet üstüne şerbeti içip, ganyp doýmany galjak di, heyf boş galdy diýipdir. Afeti inder hava o şehbete, verneyinca şerbeten der şerbetest. Şerbetender şerbetin içindeki bila. Ey mümin Müslüman doğalla. Ey cavan dostlar. Kan üstünde durmayın. Yani bir 3-4 dakika bir ders alayın. Evvelena şu bizim zamanımız pikirlen meşguliyatlan küfülüp de bütün insanların kalbinden aramış ayrılan zamanı. Erhili, ene ata, oğulluğu, dosyar, aradan muhabbet ayrılan zamanı. Her kim birini gavvarıya, yalandan gavvarıya, bir qaraz bilen gavvarıya. Hudaý için gavvarmak yok. Galypdyr, tamam bolupdyr. In gavvarıya nip ağlapdy, bir qarazından çüreyim, malından çüreyim, gelişiginden çüreyim. Makamından çüreyim, ya her adından çüreyim oradan. Bizim zamanımız, muhabbet diýen zat vücuttan ayrılan zamanı. Mal için, dünya için, pul için, öy için, bir garşy yer için, kan dökülmege razy bolmayan zamanı. Bereketler öýden ayrılan zamanı. Hudaý üçinlik öýüň içinden ayrılan zamanı. Geceler Hudaý için halis ağlap dua edilmekten ayrılan zamanı.
Öýleň içinden manewiýet, halis Allah menden razy bolsun diýip ibadat aýrylan zamany. Aya şu zamanyň içinde şu mert bolup geçen ewliýalar, şu mert bolup geçen Hudaý adamlaryň ýaşaýyşyndan başlada biziň kalplamada, biziň ruhlamada kudreti imanymyzy artdyryp, biziň kalplamada mehabbet, biziň kalplamada bereket, biziň kalplamada rahatlyk başga zat berip bilermi? Şundan şu zamanda lazım dälmi şulan gurrunlary? Şundan heyf dälmi şu zamanna, şu darganak zamanna, tamam insanlar iztirapy we stresde ýaşaýan zamanynda insanyň ruhuny açýan merd adamlaryň gurrunyn eşitmän geçen adamlar şundan heyf dälmi şolara? Şundan lazım dälmi şulan gurrunlary? Şulan gurrunlary galypdyr. Şulan gurrunlar däm insany keyfçilik berip, adam eşitinde dagdy zindigisinden lezzet alýar. Bular yerde ýaşamaýanmyşdyky, bular bulutlaryň arasynda ýaşaýanmyşdyklar. Bir kuşlar daýdyň, bular ýaxşy bilipdirler, düşünipdirler. Hudaý Taalaň rizaýatyny tapmak dünýä ahir saadetdigini. Bular yere ýabyşmaýanlar. Bular ebirleň arasynda, bulutlaryň arasynda ýaşaýanmyşdyklar. Haram iş etmeýänmişdikler. Hey asmany uçup gidýänmişdikler. Hey şehit boljak diýen nämeden çyrim? Ey jawan dost, düşün şu wurdyňa. Hey şehit boljak diýen nämeden çyrim? Şon insan be har hal bir güne ruhu gitmeli. Maňa gurrun ýok. Goý jihad edip duqam. Goý Hudaýyň dinini ewalp barýaqam. Goý janymy orta oklap duqam. Goý kafir ýoluň urundan aýryp duqam janym çyksyn diýänmişdikler da. Be har hal çykmaly şu bir gün. Goý çykanda da ahir Hudaýyň hoş ýeri o da jihadyň içinde çyksyn diýänmişdikler. Yer qadama tast, çömerdan goro. Ver amelet nist, çö sa'di binal. Şolon qiyal ayağımız barmay ýürümäge. Şolon qiyal gudratymyz barmay amal etmäge. Yer qadama tast, çömerdan goro. Ey jawan. Ayagyň bagy git şolon qiyal ewesiş. Ýokmy? Yeni bir ýol aýdyň. Ver amelet nist, çö sa'di binal. Olon qiyal başarmaýanmy? Elbetde başarmaýas. Ağallam dua etdi gal. Dili Allah'dan. Ağallam dua bir galsın ahim. Ver amelet nis, çö sa'di binal. Ağlı dua et. Hudaýa men imanyň içinde janym çykdyn. Hatta gal şunu dua edeýin. Resulullah dua edýänmişdi. Allahumme tewaffani musliman ve alhiqni bis salihin. Hudaýa men dünýeden musulman bolup geçewerin diýänmişdi. Ey Muhammedur Resulullah şunu dua etýänmişdi. Hudaýa men musulman bolup dünýeden geçeýin diýänmişdi. Hasan dua etýänmişdi. Hem ertilerde hem akşamlarda. Hem ertilerde hem akşamlarda. Hudaýa men musulman bolup geçeýin. Yani imanyň içinde janym bere. Ey enata, ey dosyar, ey dogonjogum, ey türkmen dogon. Dua et. Hudaýa men imanymda ur janym gitsin. Olon qiyala mert bolup bilemi da. Hudaýa namaz okyp dukan janym çyksyn. Hudaýa men bir wagtda janym çyksak arasda wagtym bolsun. Arasda ýerde bolsun. Dehrekli wagtym bolsun. İmanymyň içinde bolsun. Namazdan soňra bolsun. Azanyň wagtynda bolsun. O wagtlarda bolsun. O ýerde bolsun. Aglym dua edýin. Bibinlere dogry özüni ortaga oklaýanmyşdyklar. Wallahi inni la arju an ata'a bi arjati hadihi al-jannah. Men aýdyp turan kefini özü. Men salasyny ýetip barýan ha. Ya Resulallah, patanaklar cennete giresim gelýär diýipdir. Resulullah jan aýdypdyr, patanaklarga girsen girersin diýipdir. Emma cennete baranda aýagyň salym boljak diýipdir. Paytyklap döküp giresim gelýär cennete diýipdir. Adamyň gözüne kökes goýýar bulan kepleri. Resulullah jan aýdypdyr, patanaklarga girersin diýipdir. Emma girende aýagyň salym etjek Hudaý Taala diýipdir. Ýöne barýarsa üstülerinden. Yoksa giyeceğin nizlep, zindigi millet bir fakat Amr ibn al-Cemuh al-A'raj radıyallahu anh. Fakat şimdi gurrunu da oturuyorum. İmanımızı yalfırladı oturmalı. Fakat şimdi benden gurrunu bilin. Ger kademe tast, çömerdan goro, ver emelet nist,
Çesdi ben al. Başarmayasan şulan qiyal. Dua et. Dile Allah'dan. Hudaydan dilep tuqan Huday hiç vaqt berjek däl diýmer. Erhamur Rahiminiň dergasydyr. Biçara mahluğun gafsy däldir ol dergah. Emma geleyliň şirin Resulullah janyň ýaşaýyşynyň ýylyna. Ve ba'de salatil asri taharrakal jeyş muta'allifan min 1000 muqatil. Ve kharaja Sa'dan Sa'd ibn Ubadah ve Sa'd ibn Mu'az ya'duwan amama an-nabiy al-Mustafa sallallahu alayhi ve sellem. İkinniň okulyp bolup Hazreti Amr ibn Jamuh da gitmeli bolup Resulullah jan goşuny bilen ograpdyr ýerak Medine-i Munawwaraň gaýra tarafına Uhud dagyna gaşyn. Näçe sahabalardan 1000 nefer cihad edecek sahaba. Kafirlerde 3000 nefer. Leşkeri, ertişi 1000 neferden teşkil olupdyr. Resulullah jan ograpdyr. Peygamberimizin ewinden iki jawan sahaba Sa'd ibn Ubadah ve Sa'd ibn Mu'az bir ikisi Resulullah janyň ewinden ýortup gitipdirler. Emniyet etmeden çürüyüm, haberdar olmadan çürüyüm, ewinden ikisi ýortup gitýänmişdi. وَلَمَّا جَاوَزَ الْجَيْشِ ثَنِيَّةَ الْوِدَاعِ رَأَى كَتِيبَةً حَسَنَةً مُنْفَرِدَةً. Mahul aňyrrak gidiberillerine Peygamberimiz görüpdir, görse bir sep tutup duran owadan leşker var. Peygamberimiz aýdypdyr, bular kim diýipdir? Sahabalar aýdypdyrlar, bular Medine-i Munawwaraň falan taýfasynyň Yahudileri. Eger maslahat bilseňiz, siziň goşunyňyza goşulyp da Mekkan kafirler bilen jeňetjek diýerler. Peygamberimiz aýdypdyr, "Hal aslamu?" Musulman bolurlarmy diýipdir. Sahabalar aýdypdyr, "Ýok" diýipdir. Fa aba gerek däldir, ýerlerine gitsinler diýipdir. Olan köme berek dälmäňe diýipdir. Olardan ne galyp ýene aňyrrak gitipdirler. Yahudiler galy Resulullah sahabalar bilen ýene aňyrrak Uhud dagyna gaşyn barýarlar. Aham bir ýaňa baryp, bir düşülge baryp düşüp İsta'rada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ceyşehu. Wagtym azalyp barýar, ey inatala, ey jawan dost, ey nowjawan, ikimizin gurrüňe. Peygamberimiz bir ýaňa barypdyr, gün ýaşmana da wagt ba, ýeke men leşkerim gözden geçirjek diýipdir. Görse 13-14 nefer jawan, nowjawan 13, 12, 14 yaşında oğlancıklar varmış. فَرَأَى فِيهِمْ غِلْمَانًا فِي سِنِّ الرَّابِعَةِ عَشَرَ أَوْ دُونَ ذَلِكَ مِنْهُمْ عبد الله ابن عمر أبو سعيد الخدري سمرة بن الجندب رافع بن خديج زيد بن ثابت رضي الله عنهم. Hazreti Ömer'in Abdullah diýen ogly 13-14 yaşında. Zeyd ibn Sabit 13-14 yaşında. Rafi' ibn Khadij 14 yaşında. Semret ibn Cundub 14 yaşında. Abu Sa'id al-Khudri ondan nükçenrak. Resulullah jan hemmisini ýerine urtdyr, galyň diýipdir. Gidin Medine'ye gaşyn diýipdir. Faraddahum li sigari a'marihim faqila ya Resulallah inna Rafi'an ramin. Ya Resulallah ol Rafi' da 14 yaşında. Adı näme? Rafi'. Hewr ok atmany öktü diýipdir. Ona akisde gowy boljak diýipdir. Sahabalar bir şey diýipdir. Tir atmany ökdemişdik. Aham Peygamberimiz bolýa öwrülipdir. Gelaga sen diýipdir Rafi'a. Yaqulu Rafi' ve ja'altu atatawal. Atmany ökde diýerlerine ayağım kaldırıp korsagymja korrak edip özüm ol korrak kökezjek bolardym. Resulullah bana ýör diýdirjek bolup özüme. Özüm uzyrrak kökezim süýndirip Resulullah bolýa diýdi diýipdir. O katmany ökde bolsaň gideýildi. Fadahaba Samra ila zawjati ummihi yabki wa qala ya abati ajaza Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Rafi'an ve raddani ve ana asra'uhu. Semra diýen 14 ýaşynda jawan oglan
Enesi bir sahabalan birine jüplenipdir. Dädesi merhummuş. Dädesi hesapta. Dädesinin yanına barway dipdir. Ey däde dipdir. Resulullah ağlattı. فذهب السمرة إلى زوج أمه يبكي. Gözünden yaş aktırıp dädesinin yanına barıptır. Ey däde dipdir. Resulullah Rafi'a icazı verdi. Bana iyiliğine gaytti baytiya diptir. Men şonu görüşsem yıkyanna şonu diptir. Men ne gidayın na dip. Dädesinin yanında gözünden yaş aktırıp ağlamana duruptur. Ey 20 yaşındaki cevan Müslüman. 14 yaşındaki oğlanlar. 14 yaşındaki oğlanlar. Hep gayrattır, ölüptür ha. O ham bir dädesi enesi bilen izdivac eden Resulullah'ın yanına varıptır. Ya Resulallah, radatta ibni. Men oğlumu iyiliğine öğürleyip açtın deyiptir. Ve ecelte Rafi'an ve ibni yasra'uhu. O Rafi'a icazı verdin, o katmanı öktü deyip. Men oğlum görüşte şoncuk diye deyiptir. فالتفت النبي صلى الله عليه وسلم إلى رافع والسمرة فقال صلى الله عليه وسلم تسارع. Aham Resulullah can mübarek nurani yüzünü yalfırla deyip onun nördi yaşına Semre bilen Rafi'nin yüzünü gözleptir. Görüşün göreyin deyiptir. Hay ikisinin birini tutturup Resulullah can görüştürüptir. O yankı ağlaptır onu görüştü yıkyan niyen o katmanı öktehini yıkıptır. Fe'ecazehu sallallahu aleyhi ve sellem bolya yörsen de gidağa deyiptir. Ey bilen imanları yerde gezip be. Ey şılıtsından yerde yaşayanmıştık mı bulutta yaşaya diyecek mi? Bilen asmalarda yaşayanmıştık. Bilen ayakları yere kakınak ki. Ey bilen necire terbiyet vertirle oğul gıydına. Ey enatala. Ey cevan dostla. Yani şılan enedädeleri oğul gıydına terbiyet vertirle ki eger Allah'ın diyenine sen eger Resulullah'ın muhabbetini tapsan qawqulagasın. Dünyanda da nur, ahiretinde de nur. Ve Allah'ın gözünden açsan, rahmetinden açsan, Resulullah'ın gözünden açsan, yani haram iş bilen adam gününü güymek geçirse, dünyada qaranqılık ve ahirette qaranqılık. Bile oğul gıydına özleri düşününden sonra oğul gıydına düşündürüptirle fırsat diyalleri, vakt diyalleri lep kok gelip tuqa hemişe saflayan deldir deyip. Yine bir saattan iştak gelsek şu oturuşuk var mı? Hemen şirket edecek deyip gicağı alıp gelsek şu oturuşuk var mı? Yok. Fırsat fakat bakağa dırmilip bolya. Oğul gıydına düşündürüptirle. Tarihte, cihan-ı İslam'da neştane cengi Uhud ba? Bir tane. Her kime nesip etti. Şon düşündürüptirle oğul gıydına. Fırsat diyerleri illin gidinden sonra öwürlüp gelmeye. Tamam bolya. Hey cengi Uhud bolup mi? Ya tarihte bir tane cengi Uhud ba mı? Bir tane cengi Uhud ba. İllin gitti tamam boldu. Ya çıktı da aşı mahal. Orak vakti oldu da aşı mahal. Tamam oldu. Ekran vakti geçti. Mahal orak vakti. Hemen ekçek diyesen netice alarsan mı? Ekmediği adam orak alarmış mahal. Almaz. Fırsat geçti elin. Vakt geçti. Tamam oldu. Aya ökününün minen erti yav gelir mi? Yeni bir aydan yav gelir mi? Ya tomuzun kızgın vakti gelir. Oğul gıydına düşündürüptirle. Fırsat ellen gideni öwürlük gelmeye. Tamam bolya. Oğul gıydına düşündürüptirle. Dökülüp duran dänek allanma deyip. Her däne barama. Däneň eteğine duzak bolamasın deyip. Her koca dane bedidi el-heder. Ta ne bendet dam berto balu per. Oğul gıydına düşündürüptirle. Hep tak däne dökülüptü acap mının iyiliğin deyip. Her yerde burada gül körsen barama. Eteğine dam olup, duzak bolup, seni giriftar edamasın deyip, oğul gıydına düşündürüptirle. Giriftar, bir giriftar ki, sinip müyün kelebine, enkebutun öyünü bulaşan yalık, hey çıkacak bolya, bulanıya, hey çıkacak bolya, bulanıya. İyiliğimiz şöyle değil mi? Cavan doğuncuklamız giriftar değil mi? Cavan ayallığımız giriftar değil mi?
Hey çıkacak bol yaşandan önküden beter bulaniye. Hey çıkacak bol yaşandan önküden beter bulaniye. Giriftar olup, hit olup, qanatı deyip, per deyip, bir kulli şoňa bulaşıp asmana gaşyn çıkıp bilmän dünýeden geçip gitmeýärmi? Uçup bilmän dünýeden geçip gitmeýärmi? Bular oğul gyzyna düşündiripdirle, qanatyna haberdar bol. Däni wara qana, däniň başyna baryp onu oturma, eteginde dudak bolamasyn diýipdirler. Muvaffaq da bolupdyrlar. Oğul gyzynyň aýdyp duran keplerini öýdi. 100 ewurdimden bir neçe mertler, bir neçeleri ballyp batdy bilaya wagtyň ulişan diýmem. Oğul gyzyny düşündiripdirler şonu. Dünýäň haramyna balmaqa diýip batamy laýdyr diýip düşündiripdirler. Bir neçe mertler 100 ewurdimden bir neçe mertler, bir neçeleri bal diýip batdy bilaya. Haram laya, haram gülke, haram iýmege, haram içmege, haram yatmaga, haram öýe giýirdi balmaqa diýip, emma laya batdy diýipdir. Giýrama şoňa diýip düşündiripdirler. Muwaffaq bolupdyrlar da terbiýetlerini. 13-14 ýaşynda aglaş wetile gitjek diýip, Resulullahdan galjak dällip, Hudaý Taala nuri imandan aýyrmasyn inşallah. Hudaý Taala parahatçylyk emniýetden aýyrmasyn. İnşallah inniki hefde sahabalaryny ýygyna gaýtarjagyn gaýtardy. Näme diýen gördi. Mundan ewe gaşyn süýşip, o hatdagyna gaşyn barýan ýagdaýlaryny hyzmatyna da ýetirer. Hudaý Taala maryzlarymyza şafa bersin. Musafiratda, gurbatda, hyzmatda, başga müşkilli dogalla, pek Allah asan etsin.